elimden telefonumu aldılar. Dışarı çıktılar, köçede ben sırada düşürdüler. Sonra maşına binen son gaz ettiler. Telefonumu alayım dedim, aramam var dedim. Esenlikler ildeşler, bugün kıstalı ekrana çıkmalı bulduk. 2025 ýylyň 29 maýynda Türk polisiýasy tarapyndan saklanyp ýygyny uğratma merkezine ýerleşdirilen Milli Halat Etiş Komitetiniň agzasy bolan Umydajan Bekjanowanyň jany häzir howp astynda. Bir günüň dowamyna özünden habar alyp bolmadyk we ýerleşdirilen merkezinden sessizce çıkarılan Umydajan Bekjanowanyň ýygynyň ýitirim edilmek islenendiginden netije çıkarsak, bir oýunyň gurnalandygyny we bu oýunyň başa barmandygyny görýäris. Bugün aýyň 21-i ýyldaşlar, men gowy çayhanadakylar esasana. Elbetde gaýryp durma, düşünşüm boýunça tez wagtdan çykýan ýaly şeýlere, atyrdatlara diýýärler. Edil şunyň ýaly ýagdaýyň öňgörüşi geçen ýyl Gurban baýramynda bolup geçdi. Merdan Muhammedow Türk jandarmasy tarapyndan saklanyp dowamında kanun ýollar bilen Türkmenistana uğratylmagyna laýyk bir ýyl bolupdyr. Kardeşimiz Kemine ýa-da Merdan Muhammedowyň ykbaly bilen baglanşykly. Aýdypdyk ozal aýyň 10 merine saklanyp polis tarapyndan tutsaglygy alyp gitdiler. Indi öňümizdäki ikinji gün Türkiýede ýam şol Gurbanlyk baýram münasibetli diňsal şgullar tamam bolýar. Diýmek şondan soň Adalet Ministrligi beýleki gullyklaryň öz işine başlaýar. Şondan soň netijesi belli bor. 2024-nji ýylda Merdan Muhammedow hem bir hepde dowam edýän Gurban bayramçylygyna gawatlap saklanylyp, izni uğratma merkezine ýerleşdirilipdi. Bayramçylyk günleriniň döwlet meçberinde iş gün däl bolmagy, Milli Halat Etiş Komitetiniň gurjulorundan birisini alyp gaçmagy mümkinçilik döretdi. Türkmenistanyň bir kanun hökümeti Merdan Muhammedow wakasy bilen baglanşykly şu neçelini hiç bir açyklamada bilinmediler. Umydajan Bekjanowanyň hem bayram günlerine gawatlanyp saklanmagy hem senariýanyň gaýtalanýandygyny görkezýär. Öňümizde günleriň bir hepdesi Gurban bayramynyň dowam etmegi bilen Umydajan Bekjanowanyň janyna howp awanmak mümkinçiligini hasda artdyrýar. Şeýlelikde Türkmenistanyň terror rejimi halkyň erkinligine gidýän ýolunyň öňüne böwet bolmagyny sistematik şekilde dowam edýär. Dünýäniň insan hukuk goraýjylary, dünýä neşriýatlary we blogerler şeýle hem Milli Halat Etiş Komiteti Umydajany uly alad edýär.